Salamu alaikum vatandaşlar, salamu alaikum illeşler. Şu ne vatandaşlarımız var, illeşlerimiz var. Şu Türkmenistan'ın içinde son döwürde içerideki bolup duran ýagdaýlar, şolar wagtyň özünde hem dünýädäki bolup duran ýagdaýlar. Bu ýagdaýlar adamlara nähil täsir edýär, şolar wagtyň özünde döwletlere hem nähil täsir edýär. Şu hafta var birazcık üstüne seyne edelim dedik. Hemen şonu analiz edelim dedik. Öz bildiğimizden. Sizin salamlaştığınız vatandaşlar şu yerde. Ondan tema başlayıverir. Esselamu aleyküm vatandaşlar. Oğlumlar, Geçiyoruz. Esselamu aleyküm vatandaşlarım benzi. Hayırlı akşamlar. Selamun aleyküm vatandaşlar, illeşler, kardeşler. Akşamlar hayırlı olsun. Hemen Sağ olun. Geliriniz için minnettar köp. Yine vatandaşlar, illeşler, görüp öğrensiniz sonki döwürlerde yine sonki 4 ayın içinde Türkmenistan'na nämeler bolup geçti ve häzir hem nämeler bolup dowam edip dur. Ve bundan soň nämeler boljak şu hakda bir üstüne önem edelim, analiz edelim dedik. Yine şu geçen 4 ayın içinde Türkmenistan'da bir kanun hareketler bolup geçti da şol wagtyň özünde halkdan näme ýerine halky Türkmenistanyň halkyny bir adam ýerine goýman näme ýerine goýup halka kendime bermediler da garip ýetmek gerek üns beren oklar halka diňe şol kürsüne ýelemek üçin saýlaw geçirdiler Türkmenistanyň ýa-ni ýakyny özüňiz görüp öýrensiňiz ýöne bu saýlawyň bir kanun bolonduğundan elbette hemmemizin habarımız var. Şol wagtyň özünde geçirilen prezident saýlawlarında hijimiz gatnaşmadyk we hijimiz bu bir kanun ýagdaýda getirilen Kiçiberdi Muhammedow hijimiz saýlamadyk. Onu da hemmemiz özüne şaýat bolup dur şu ýerde. Ýöne men bärde näme aýtjak bolýan Berdi Muhammedow, Kiçiberdi Muhammedow geldi ine getirildi prezidentlik wezipesine. Ýöne bir kiçirak bir özgörçlükler etjek bolýarda. Şu nämäni jenaýetkar hökümet şu sistemany ütkötmen özüni bir hökümet şekeline görkezjek bolýar Türkmenistan halkyna. Ýöne gynansak da bu edil şu ýagdaýda bir halkyň gözüni almak üçin edilýän zatdy görnüp dur hemmäňide. Hawa öňkü bundan öňkü aýrylan prezidentim Berdi Muhammedow Gurbanuly şolar ýaly siyasat oýnady halkyň üstünde halky bilimsizleşdirip halky bir adam ýerine goýman halky äsgermen şu ýagdaýa düşüp berdi. Ýöne bu ýagdaýa şulaň etip beren ýagdaýlara bir tarapdan halkyň düşünmek üçin gowdyp kabul edýän men şu ýerde sebäbi halk bu zatlary düşünmese, halk bu zatlary bilmese mesela nereden nähile bolup duranlygyny, nereden problema, nereden gelýänligini göz ýetip bilen noktada. Şonuň üçin vatandaşlar sizden nähile görýän Türkmenistanyň içinde Kiçiberdi Muhammedow prezident başyna geleni bäri hökümetiň käbir nemelerine ütköşmek berjek boldy, ýöne olan başaryp bilmeýär. Bundan soňky etjek işlerine mene şu ýerde aýdalyň. Bu halkyň gözüni almak üçin edilýän iş bular hiç ýagdaýda planlaram ýok, maksatnamalaram ýok. Şol wagtyň özünde döwleti dolandyrmany da hem ukyplary ýok. Ýöne gynansaň ine ýa-ni ýakynda bir näçe sanaky aşgabatlary parahoda duran aşgabatyň halkyny Watan habarlar programasyna çykaryp bir maskaralaýjy bir şekilde halkyň öňüne, halk köpçüliginiň öňüne görkezildi da. Ýani içeri işler ministri kimçe nämäni aýyrjak içeri işler ministrini aýyrmak üçin bir uly bolmadyk bir ýol hereketiniň kanunlaryny bozandykları üçin asan Türkmenistanlar görkezildi. Ýani nämen gynanyrylýan ýerem, meselem gynanyrýan ýerem hemme edýän jenaýat işleri, hemme bolup duran jenaýat işlerini özleri etýändiklerini dile getiren oklar ýöne halkyň garşysyna bir gorky propagandasyny ulanyp berdi. Uly bolmadyk nämäni ýol hereketiniň kanunlaryny bozandykları üçin Türkmenistanlar görkezýärdi.
Bu öýden bir ullakan bir jenayat bolupdur. Ýöne bulan özleri düşünen oklar meclisin başyna şolar ýaly bir nemäni getirýärler. Parahoda duran halky gorky astynda saklamak üçin we beýleki ýaşaýjylara degen gorky salmak üçin şolar ýaly nemeleri getirýärler-de. Bu şoňa bir syn berseňiz sizin nähilip görýäňiz watandaşlar şuny. Şu arada öz nemäňizi bilgiňizi aýtsaňyz. Men aýdaýyn, şo geçenki Watan habarlar programmasyna şo ýol hadisalaryny bozdu diýip bir näse sanaky adamlary çykaryp görkezdi ekranyň ýüzüne. Ýöne bu häzir biz özümiz bilip durýs, ol ekranyň ýüzüne çykarylmaly meselemi ol. Umman alyp baranda şo Watan habarlarynaky aýdylmaly zat däl aslında bir ýol hereketini bozan adamyny bozan ýerine çözüp bolýar-da. Ekranyň ýüzüne çykarar ýaly bir jenayat işi däl, hiç şeýli. O ýere alyp barar ýaly. Men bunu ilk başynda nämeden görýän, şo diňe halka ýene-de biz bar, ýene-de biz şeýdip İngilizce zadyňyz üçin sizi maskaralap, halkyň önüne çykaryp agladyp, maskara edip hasbiliýasýa-da, ýa-ni gorky sistemasyny ýöredýärler. Birinji alyp barýan işleri. Ýani ýogsa bir meclise çykarar ýaly ýa-da bir ýol hereketini bozdu diýip bir içeri işler ministrini aýyrar ýaly ýagdaý däl, hiç şeýli. Ýa, doğru aýdýan. Umyt senler bu arada näme aýtjak öz bildiňmi? Sağ olun sözleriniz için. Benim aýtjak sadam bu Kiçiberdi Muhammedowyň bu ilk propagandasy hem halkyň gözüne gorky salma proýekti bu. Yani maşyny 100den ýokary sürdüm diýip adamlary türmeye basması bu yani näme diýsem adamlaryň ömrü şunyalı bir arzan zatma. Sen basıverip näme millet köçede maşyn sürmen eşek araba bilen mi geçsin, eşekle mi geçsin, atla mı geçsin? Yani at bilen eşek bilen geçsem atın tezek atıp tutaya burasına kapalaptır deyip onun için mi türmeye basacaksınız? Yani bu Türkmen halkının ömrü, yani halkının ömrü munçalı arzan mı sizin için? Diýmek isteýän sadym. Doğru aýdýan, umyt ýöne bärde türme basmak derler. Olaň maksady şol, o ýerde türme meselesi geçen ok. Ýöne şu halky, parahyda turan halky bir ul bolmadyk bir jenayat hem däl, ol kanun bolma işini edýän üçin bu maskaraýjy bir şekilde halkyň öňüne çykarýarlar-da. Ýöne bu gynansak da bir aklyňa sygjak zat däl, esasen bu 20-nji asyrda bir modernleşen döwletlerde ýaşap gören soň Türkmenistanyň bu ýagdaýyny görenden soň bu ýaman bolup duran zatlary hakykatdan hem bir çağan düşünüp biljek zady-da, 15 ýaşyndaky çaga da şuny ýa-da dile getirip aýtsaň, nähili bir ýurt bolar diýip haýran galjak-da. Ýöne Türkmenistan hakykatdan hem şeý diýerler, görüp görensiz özüňiz şaýatsyňyz. Ýöne bu hep many ýagdaýda buňa näme bererler? Bu jogabyny bererler bular. Beýdi paçan açam dowam ederler, bu görünüp duran-da, bundan soň bular ýaly hereketlerini oýnasalar hem kabul edilip alınmaýar bu halk tarapyndan. Sebäbi şu 30 ýyllap halky şu derece şolar ýaly korkasyna saplansaňlar halkyň ýoşluk bilen düşünüp başlady-da. Bular ýaly hereketlerini oýnaýany halk üçin gowy, ýani bir tarapdan halk düşünýär seredýär, näme sebäpden oýnanýar bu sebäbi bolmaly, ýani mesela aýdalyň näsen häzir näme üçin şonu çykardy diýip bir sonra ortağa çykýar-da, näme üçin çykarly diýilen sonra ortağa çykýar. Bunyň ýekiji sebäbi bar, ýani halky gorky salmak üçin edilýän oýun bu. Oşo ýerde eger şol geçitdir da bolýa 100den sürtdir maşyny, ýol hereketiniň kanuny, ýol hereketi ul bolmady. Ýani şoňa bir ştrafyny töläp, bergisini berip, töläp ondan soň bir çykaryp bermeli diýilen zat bardyr o ýerde. Ýok, ýani bular onu görkezden oklar, ýani şol halka gorky salmak üçin edilýän bir oýun oýnalýar berdi. Paraha da saňa söz beren şu ýerdemi? Sağ olun, sözlerinize hürmetli kardeşler. Benim bu temada
Acakatlarım ayetini geçen. Bir Kur'an'ın kakası, Kur'an'ın baştan geçen iş vedipetini geçen veri. Yana söyleyip ağlap hak korkak geliyor. Ne bulum geçen adına ne bir ay olunu kay olunu kon ya halk korkuzu öyle çabuk her kim korkuzmalı halkı seni korkuzu. Bulun ediyen hareketi var. Öyle kilitini ediyen hareket değerli düşünüyorum ben. Bir anlardan buyruk verliye sen eğitmeli bu son ediyorlar. Başka şey edin okular. Orman yeni dünyada mı görüm oku. İstemem. Maşın yüzden kat sürüp dur deyip ceza türmeye basmalı. O ne da? Meşruat seni işte de der. Ne Yok. korkacak o zaman avar olup öleyenler var. Ola korkuz. Hakikat korkuz men olmayacak kadar korkuyorlar. O çağ oynayanlar. İki tane çağ oyuncu oynayanlar. Maşın üstüne uçuşa son gali. Bu adamın üstüne gülmek oluyor. Kamera arkasındaki yollaşlar iki tane Türk bunu uçturup gülüyorlar üstünden. Sonra halk düşünün o. Halkın güdüre asmanı, hakiki akıllanmanı, akıllanmanı isteyen men. Her zatın mani çıkarmanı ve Yok, doğru diyen paraga da yana bu yankı sen diyen sözün üstüne biraz getirecek. Olyan men şu yerde türma basyalar deyip o yerde türmesi geçin o türma basgan bilmeýärler bular ýalak nemeni kanun bolmaları yönü halkı korku salmak için edilýän bir propaganda onu aýdyp geçen berdi. hava halkı Hakikaten korku edip bir her temada korkutmalı halkı. Ne şunu ki cenayet düşünem şunu maskara edeceğiz. Halkı maskara edeceğiz. şu döwlet Ondan avariya korkuz. Ne yaşadı ölüp götürüyor. Avariya ne için avariya oluyor? Ne için şol dinge avariya oradan ölüyor adam. Gün görmeden ölüyor. İş yok. Ama şey adamla gün görmeli. İkinci etme kadın etmeli. İş yok. Ne etsin? Kredi adamlar. Kredi bıçağı aksak böyle. Onu da mı avariya oluyorlar. yok para Kredi da ortadan ayırıp her adamı iş tapmadılar. yankı avariya bolýanlarna bolaram bolýa okey olaram görkezlerler ýöne o taýda döwlet guruluşyna esasy jinayet edýän adamlar bar. Döwlet strukturasyny işleýän adamlar özleri şu ýerde jinayet edýär. Olary dile getiren oklar absolutny. O ýerde milyonlarça yani pul bergen düzet bolmajak düzet bolmayan edilýän jinayetler ýatyr o ýerde. Ha o. Yani şolary dile Doğru. getiren oklar yani maksat şu ýere. Yani bu Halkın neme ünitini bir ýalak tarafa bir çekmek de. oyuncak ýalak Halkın ünitini bir tarafa çekmek denim arkandan uğurlu etmek. Var fikirleşer olan. Halk ne hata soramasın ya da hükümetin hata soramasın. Hak hukukunu bilmesin diye. Çok şunu. Ava, doğru diýen. Serdar illeşmede söz veren şutaýdymy? Serdar abi. Şimdi temanı doğru koydu da orta çıkarıldı. Arada şu vatan haberlerinde görkezdi da. Şimdi halkın bunu näme de seyrediyor da kızıklanıyor da halkın arasında sonra uyuyor çıktı. Näme için şu şaftörlere şöyle televizyon çıkarıp helak ediyor yani. Näme için diye. Hem sebepten de sonra verenler var da içinde. Yani sonra cevap tapabilen okundu. Köpçülük ol sonra düşündürüş geçsek halkın nemesini hasta olacaklar ve nesin işlemlerine kömek olacak. Şimdi mesajda bir neçe atamızdan bir söz var da Burok'ta iki tolsan oraya diyara. Sonra bunların da bulan niyeti, hükümetin niyeti Burok'ta bir neçeden tolsan olmakçı. Şimdi birincisi bunun yankı sinyali benim de tane hükümdar men kavullanın dedi ya men güçlü diye görkede halka. Valla bir basış halkına. İkinci hukuk koruyucular onun içinde nemediler karşılar şollarım neden kayısam geçmeliysem prokuraturasam suuduna çellerde gerek olsa erçekler. Bunlara da ama kazanç nemesi çeşmesi ve yine de var ruhsat veriyor da yine sizin eliniz açın halkı. Bunlara mızın halka şöhretin hareketin üstünden bahsediyorlar bunlara. Üçüncü emniyet değil. Yani halkın oğlum üstünü doldurdular. Bir neçe küçücük meselelerden dolduruyorlar da esası bulup durun kartinanı görmediyorlar. Yine de vurup kartina görmediyorlar da. Meseleci koşup veriyorlar. Onun ünsüz olmadı halkı duymemeli. Ne sana oyuncak diyorlar sağa. Duymen diye.
Şonun ýaly ýagdaýlar da men düşünjem şonlar hakynda hukuma. Bir Jogap bersin da. aklyňa sygjak zat däl bu hakykatdan bir multfilm dünýäsinde ýaşap duran bir hereket bu hereket. Ýöne men başga bir zat agdap geçen şu ýerde, ýani Barysy sözlerine Türkmenistanda ine özüňiz görüp berensiňiz ine pandemi ýani dünýäde ýüze çykan virusy bakanalap ýollara ýapyp saklap durýar 2 ýyldan bäri. Ine bu ýöllere içeride virus ýok diýip aýdýarlar, agdap geçýärler. Virusun ýerine tozan gölecekler diýip aýdýarlar da halky bir äs gelen oklar, halky bir halk ýerine goýan oklarda. Ýöne şonuň esasyndan 2 ýyldan bäri ýollar ýapyp saklap durýar. Näçe gerek dile getirildi, näçe gerek suwtnamalary bilen ekrana görkezildi. Ýöne bir gaty halka bir diňe halkada da dünýä döwletlerine bu utanç berici bir neme da bu. Gaty utanç berici bir ýagdaý bu ýollaryň ýapyklygy. Sen Türkmenistanyň watandaşy bolup öz ýurduňa gidip bilmeýän bolsaň, onu näme diýmek galýa berdi? Näme sebäpden gidip bilen öz ýurduňa diýilen sonra orta çykýardy ýene şu ýerde. Sen hakykatdan hem gerek gel, ýurduňa gerek gel. Ýurduňa sen gerek gel, hakykatdan hem. Ýöne bular şol näme ýani her ýyl bakanalar ýöretlerler berdi. Ýollar ýapyp saklap, pandemi ýani bakana saklamaly, bakanalamaly şolar ýaly. Ýöne Türkmenistanyň adam gymmatlygy diýilen söz ýok, hiç ýeli. Ne döwlet adam üçindir diýilip aýdylyp geçilýär ýöne. O sözüň arkasynda nähilip oýun oýnaýarlar, onu görüp berensiňiz özüňiz. Ýani halkyň arkadaşly zamana diýilen sözler ortağa çykýan, men boşadyrnaň içinde aýdýan bu sözleri. Ýa bolmasa şoňa meňzeş zatlaryny ortağa çykaryp, watan habarlar mediasynda halk köpçüligine şolar ýaly sözler aýdyp pırap ýörüýdi. Şu cinayetkar hükümete hizmet edýän käbir şahslar tarapyndan propaganda işleri ýöredýärler da. Ýöne bu hakykatdan bu düşünýän adam üçin hakykatlar bir multfilm dünýäsinde ýaşap gören bu döwlet gözüne gelýär. Aklyma syp biljek zat derler. Hani ýanky aýdyp geçiňiz ýaly şu näme ýagdaýam şolar ýaly asan watandaşlary, türkmen watandaşlary ekrana çykarmaklaryny sebäbi şu ýerden gelýär. Barys saňa söz beren şu ýerde. Assalamu alaikum vatandaşlar. Sağ ol söz verenim için. Menberde o çıkanlar şoförler var arada söylesem neme için çıkardılar menem hayran yöne bular yalzat olmalı. Bular yalzat ne çeklim yanlışsa şunça adam güçleniyor da berdeki adam. Onlar yanlışmalı, yanlışlıkça halk güçleniyor. Nem için böyle diyeyim. Nem için çıkarıyor, korkuzmak için çıkarıyor. Halkı korkuzmak. Yine mesela siyah arabaları yasak koydu. Siyah araba. Ben aldım. Entekem adıma geçip bulamak. 4 yıl, 5 yıldır dur. Siyah olduk için. Bunlar yalzatlar olmalı. Ne şey yanlışsa bizim için onyalı, bizim için işimiz az go gidiyor. Öyle cennetkar topar nemesin düzelt planak. Başka da et planak. İşte bunlar yalzatlar. Sağ ol sohbet sözlerin için. Sağ ol Barys. Yine şu Türkmenistan'da devlet kuruluşu yok değil vaydı ya. Haçandan beri ağızlık geçilýär şu devlet kuruluşu yok. Türkmen halkı öz devletine özü iyi çıkmadık değil vaydı ya. Özüňiz hakykatdan şaýat boldygyny Türkmenistany kimler ýöretýär, kimler esasında dolandyrýar. Aýny bu iki sanak gelen Ataloglu var, Berdimuhamedowlar. Bular bir saklan ýöňüne çykarylan bir sandyg görnüp durda. Yani bular hareket etdiyse hareket edýärler, hareket etmediýseler hareket eden oklar. Yani şu yankı bulan arkasında duran güç var yani. O gücüm yani Irak var diýerler, Rusya var diýerler, yani Kreml'ne. Yani Putin varlarına ve şoň tuğruna adamlarına. Şolaň esasında hyzmat edip duran adamlar da ortağa çykyp durda. Sebäbi sen pikir edip görün öz watanyňa, öz döwletiňe, öz halkyňa şular ýaly jinayet işleri etmäne kimin ruhu çatar şoňa, ya duhu çatar.
Ya kimin eli var şolar ýaly işleri etmeni. Ne bu diýmek berde bir problemi var. Sebäp var berde. Olar onu şu zatları edip bilmeýän bolsa, olaryň bir sanlygy görnüp durdan ortada. Ýöne şol jinayatkar hökümetiň badygyny görkezjek bolup, ay buny ütgetdik, buny näme etdik, bu işler etdik, ine 6 aýyň içinde şular ýaly işler edildi diýip halka bir yalan statistikalar, maglumatlar berýärler-de, onu dillen agdak geçýär şu ýerde watan habarlarynda. O prezidentiň özüm gepýän, şu ýerde bir gepýän bolsa 5 minutlygy gepýändir. Galan ýerine şu diktorlar agdak geçýärler, näme diýdi, planlar dik goýdular diýip. O ýerde görkezilýän statistikalar o kagaz ýüzündäki ýalňyşlyk görünüp dur. O ýerdäki diktorlar agdak geçýän sözler 150-200 sözden agak geçen okda. Ýöne diýjek bolýanym, Türkmenistanda hakykatdan hem döwlet kuruluşy ýok, döwlet şol biziň elimizde däl, ol bir şol gelmişekleň elinde görünüp durdy. Ýöne Russiýa Ukraina topraklaryny basyp almak üçin şolaň üstüne paraxoda duran halkyň üstüne çalyş etdi de, görüp duransyň özüň wagşyçylyk urşalyp barýar. Şu urşa Türkmenistan tarapdan bir ses çykardylymy? Görüp görensiz özüňiz. Hem döwlet öz duýgudaşlygyny bildir ya Ukraina halkyna öz duýgudaşlygyny bildir. Russiýa döwletine garşy çykyp durdy. Şol sany Özbegistan döwletine şoňa garşy çykýar. Russiýa döwletine garşy. Ukraina hatda şonuň şu Özbegistan nemesi diýen şoňa humanitar kömegine murat tutdylar Özbekler, Özbegistanyň hökümeti Ukraina döwletine. Şol sany Gadagistan döwletem Ukraina halkyny gollaýar. Russiýa döwletine garşy çykýan bir terden neme diýdi gepýär. Ýöne Türkmenistan diýilen döwletine görüp görensiňiz özüňiz. Bir ses çykardymy? Şo nime hakda? Russiýa Ukraina çalyş hakda bir ses çykardymy? Elbetde ses çykaran näler? Hatda öz halkynam şu ýerden jemläp bilen näler? Russiýada okap beren türkmen studentleri. Bu diýmek näme diýmek? Yani öz halkyny, watanyny dolanıp bilmeýän bolsaň, watan şekilde görmeýän bolsaň, olar otaýda o ýerde oturmany näme haklary bar, näme işleri bar o ýerde. Aklyna sygjak zatda. Bu arada siz de öz pikiriňizi aýtsaňyz, saňa söz bereyim men berde. Sağ olun sözleriniz için. Ben başından başlayayım. Bu Orçiyadın täze proýekde, Orçiyadın täze kuklasam diýsek bolýar. Kiçi Berdimuhammedow, yani Ulu Berdimuhammedow halkın üstündeki basışı halka gücü yetmän soň Orçiyadın täze proýekdi, yani Kiçi Berdimuhammedow näme geldi de, yani bulam yol hareketlerini bozanları Watan habarlar gepleşiğine çıkarıp halkın gözüne oyanıp baryan halkın gözüne korku salarını diýip pikir edýär de. Ýöne bunun edýänlerini hiçbirsem başa varmaz. Halkın sabrı bilen oynaýarlar. Başka edýän işleri yok. Yani edýän hiçbir işem başa varmaz. Yollar hem yapıp durlar. Hiçbir sebep olmadan. Yani buna yani yapmanın hiç hakkı yok. Berde sebepsiz yere adamlar ölüp gidiyor, maşgallalar bozulup gidiyor, çağlar yetim kalıp. Yani bunların cevabını hükman verecektir bu. Kiçsem, ulusam, Berdimuhammedowlaryň. Hükman ýagdaýda, buna hükman ýagdaýda jogap berjek Türkmenistanlylar, ýurtdaşyna çykan Türkmenistanlylaryň ýagdaýlaryny soňky döwürlerde has emete näkil kynlygyna düşdiler. Näkil nimede ýaşaýarlar, watansyz, döwletsiz, başga döwletlerde gelmişek gorp ýaşap kösen törenlerini özüňiz görüp görsiňiz. Ýöne Türkmenistan hökümeti ýollaryny ýapyklygy sebäpli diýip nime diýerler-de, ýok, ýollary sebäp bolup ýapan oklar, bular pandemiýany sebäp edip ýapan oklar, bular şu ýurduň daşynda bir syýasy bir güýç peýda boldy, şondan gorkujuna ýapýarlar bular. Ene şoň esasy maksat sebäbi şo ýerdedir. Pandemiýa ýalandyr o pandemiýa. O pandemiýanyň esasy ýaýran döwletler öz ýollaryny wagtynda ýapan olsalar bir aý töwere ýapanlarlar, bir 2 ýyllap ýapyp bolmasy bir aklyna sygjak zat derler. Bu diýmek näme diýmegine görüp berensiňiz özüňiz. Watan şu halk, Türkmen halky ýurtdaşyna halk gerek geldiňi
öz döwletiňe, öz watanyňa. Ýeňi saňa söz berýän şu ýerde. Sağ ol Şöhret. Indi şunday mäni aýdaýyn menen ýollar hakynda radyrak. Indi şu pikir edýäňde ýa-ki Türkmenistan halkyňkymy aslında Türkmenistanyň topragy halkyňkymy ýa-da halkyň elinden alyndymy? Indi bu ýerde nämen görüp bolýar ýollaryň ýapyklygyndan Türkmenistanyň ähli ýeri halkyň elinden alynandygyny görüp bolýar-da. Sebäbi ýurdun daşynda Türkmenistanyň 60 götürüm aktyony adamlary çykdy. İşçen adamlary, ähli saglygy, ýaşy ýagdaýynda sagdyn adamlar ýurdun daşyna çykdy. Indi bu adamlaryň ýerinde maşgalasy bar, öýü bar, topragy bar. Ýöne däm üçin öýlerini ýa öýümde gidip bilemzok. Ýagny bir halka hiç ýyly sala salynmady, ýoluň ýapylajagy barady da, ýol ýapylandan soňra bar pandemiýa üçin diýip biler, ýapyldy. Dogry zatdyr, hem ülkelerim, hem ýurtlarym ýapdy ýöne näme üçin açylajagy barada habar berilmedi. Ýa-da ene telewiziýalarda ol 5 tane 10 tane şopry çykaryp şular tizligi yüzden sürdüler diýip çykaryp bilýärlerdi. Näme üçin ýanky ýurdun 60 götürüm milaty ýurdun daşynda öýüne ojagyna gelip bilenok diýip aýdyp bilenoklar. Ýa-da şunça wagtlap biz ýene ýoly ýapyp saklamaly bolýar diýip aýdyp bilenoklar. Bu sebäbi ýanky ýurt Türkmen halkynyň elinden alynan ähli strukturalar. Umuman Türkmenistanyň içinde ene şeýle bir zat bar da. Bir iş etsek bolsaň bir mesele bar. Ýanky meseleni görýän, alýan biziň meselemiz Türkmenistan. Türkmenistany öwrenýän, Türkmenistana näme meseleler bar, näme kynçylyklar, näme boldy adamlar ilk bilen ýurdun daşyna çykmaly boldy. 60 götürüm diýilen zat gatkan zat bol. Uruş bolan ýurtlarda 60 götürüm çykalanok. Näme üçin çykmaly boldy halky? Bu bir problema. Ondan soňra näme üçin ýollar ýapyk? Näme üçin girip bilemzok? Bu da bir mesele. İlk bilen şu meseleleri öwrenenden soňra bu aňyrsına ýetip öwrenseň çözgü çykyp başlaýar bularyň. Ýani şu wagtky jenaýatkar hökümet bar, bir topor diýsegem bolýar, hökümetem däl aslında bir topor. Bular nämeň üstüne şunça ýyllap, 30 ýyl alarlar, geçen 30 ýyllap nämeň üstüne durup bildiler. Bular näme güýç bular saklap bildi. Men şunu 3 bölege bölýän şularyň güýjüni, birinji güýji kork siýasaty bar. Birinjisi ilk bilen halky gorkuzýarlar. Her türlü ýanky özleriniň awzallary bar ýörýte, ýanky organ işgärläriniň üstleri bilen ýa başga bir bölümleri bilen gorkuzýarlar halky. Bu birinji sütünüdür bu wagtky rejimiň. Ondan soňky sütüni paraxorlyk sütüni bardyr. Paraxorlyk sütüni ýanky gorkuzyp para alýarlar. Ýa-da halk näme üçin para bermäne mejbur edilýär. Bu ikinji sütüni, üçünji sütüni ogurlyk sütüni bardyr. Hem gorkuzyarlar, hem para alýarlar, üstüne de arkadan ogurlyk edýärler. Ähli Türkmenistanly ýa Türkmen watandaşlaryna degişli zady. Bizim topraklarımızdan yer astı, yer üstü çykkan zatlaryň hemmesini ene görýänsiňiz hiç ýyl internet saytlaryna da hiç ýerine de Türkmenistana gelýän ýa-da gidýän statistikalar ýokdur. Girdejisi ýokdur, ýaçykdajysy ýokdur hiç ýyly. Buň sebäbi näme üçin halky bilimsizleşdirmeli, gorkuzmaly her zadyň üstü bilen. Ondan soňra da halk näme edýär? Başga zatlara ünsün soğup arkadan birden bütün bir halkyň zadyny ogurlap özleriniň şahsy hasaplaryna, özleriniň bir gowy bir näçe adamynyň oňa ýaşamagy üçin ähli halkyň elindäki zadyny almaly. Muň esasynda da bütün türkmen halky işsizlik boldy, pulsuzluk boldy, kyngynyň ýurdun daşyna çykdylar. Ýurdun daşyna çykanlar özlerçe pikir edýändir, men isläp çykdym ýurdun daşyna, özüm çykdym işlemek üçin, pul gazanmak üçin. Yok bu isläp çykmadyň sen. Ýanky meselemine bir iş ýeri bar da, iş ýerine eger edaran başlygy seni işden kowjak bolsa näme edýär? Seni işden gitdiýip bilen o, dogry dämi? Aýlygy gysar ýa-da sen işleýiş şertini kynlaşdyrar.
Muň esasında sen özüň arzaňy berip işden çykardyň. Edil bizim Türkmenistanyň içinden Türkmenistan vatandaşlarynyň ýurdun daşyna çykmagynyň mesajy kynlaşdyrdylar. Bu ýürüýte bir taýynan bir zatdyr. Bunyň üstünde ýurdun daşyna çykdy bir näçe halk. Ondan soňra da bärden arasda pul gazanyp öýlerini ýygynda da ýarym maşgala bolup galy. Maşgalasynda uğra diýerler pul baryny. Näme tapsalar öňüne diňe iýje işlerini alyp galýar, galanyny ýerine uğra diýerler. Bu taýda näme bolýar? Ýürüýte bu sistemanyň üstünde bular özlerine bir howuz döre diýerler. Bärden ýurtdaşyndan uğradylan ähli valyutalar, pullar başga bir ýere gitýär. Biz Türkmenistana uğratdyk diýen pullarymyzy ýurdun öz içindäki bir bölejik aýlançyk duranjy pullon halka berýärler, manat berýärler ýa-da valyuta berýärler. O valyutana näme diýär? Watandaş arasynda iyi biçmeli o ýurdun içinde ähli zatlar gymmatlatýarlar. Soňra da sen wynurny öz puluny böldürmeli bolýan dollaryň nämesine. Meni de sana şo bir Türkmenistanyň içinden Merkezi Bankyndan çykan manat berýärler, milli manat. O manatda da hümmet alanyp. Bu zatlar ýa-ni şu jenaýat hökümetiň toparyň gurnan ýörüýte halky sagmak üçin, halky bir arada tutup diňe öz bähwitleri üçin peýdalanmak üçin edilen zat bu taýda Türkmen halkynyň hiç ýyly bir degeri gymmaty ýok. Türkmen halky ýoksa aýtsak bolsalar ýurdun daşynda näçe adamlar kösönüne täzelikleri de skandallar, näçe sanaky watandaşymyzy öldürüp organlaryny alyp satypdyrlar. Bazatlaram bizim ýurdumyzyň içindäki howpsuzlyk edaralarynyň parlamaly zatlary näme üçin deýle bolupdyr diýip. Ýöne hiç ýyly adama seredilýän däldir ýurdun daşyndakylar. Şunu aýdaýyn gysgaçyk. Allah, sağ ol. Ýeňiş üstünde durup geçtin köp zadyň. Benim şu ýerde näme sen aýdanyň koşaýyn, dogry bellek geçtin da ýa-ki Türkmenistanyň şu ýagdaýa getirdiler de halky ätgerilmän, halk ýerine görülmän. Ýöne şu ýagdaýa getirmeginiň özünden bir ullakan bir giden iş talap edýär-de. Asyl bu 30 ýyllap şu halkyň üstünde, şu Türkmenistanyň üstünde, ýa-ni şu Türkmenistan döwletiniň üstünde bir tejribe geçirilipdir däne. Görüp berensiňiz, Russiýa döwletine sanksiýalar girdildi. Ýewropa döwletleri tarapyndan, Amerika döwletleri tarapyndan, başga da ösen döwletler tarapyndan giden bir sanksiýalar girdildi. Şonuň esasynda Russiýa döwletini batyp başlady da bir çek ýeri ýok, bu hökman ýagdaýda batýmaly Russiýa döwleti. Ýöne Russiýanyň içindäki ýene şu wagtky Amerikan dollarynyň bazar bahasy bardyr we şol sany Garawadardaky bahasy bardyr. Ýene Russiýadaky watandaşlarymyz bilýändir. Bu nereden gelýän eken Türkmenistanda da edil şol näme sistem işläp durýar şu wagt. Hökümetdäki bir bahasy bir başgadyr, Garawadardaky bahasy bir başgadyr. Ne bu orsyň ideýasy. Orsyň ideologiýasy bärde näme diýip oýnaýar. Ýa-ni gorky salmak nemesini aýrak geçdiň da ýeňi şu ýerde. Gorky salmagam elbetde bulan bir giden bir jenaýatdyr gorky salmak. Mümkün bu hakykatdan hem jenaýat işi. Ýöne gorky salmakdan beter bu halka goýup giden bulan jenaýat nemeler bar, işler bar, ýani pul bergen düzet bolmaýan esas jenaýat işlerini halka giden Türkmenistan 5 milyon halky alymsyz goýdular ne. Alymsyz, bilimsiz, hiç bir zat düşünmeýän şol wagtyň özünde indi şu wagt propaganda edip berler. Ýani gorky propagandasy ýa şu diktaturaň güýçli görkezmek, diktatura da däl ol şu jenaýatkar topary güýçli görkezmek üçin şu her hili işlere diýip görkezmek üçin şolara hyzmat edýän adamlar tarapyndan övgüli sözler bilen ýöýte bir halkyň garşysyna propaganda oýnaýarlar da. Buňa bir özü bir jenaýatdyr ýöne bilimsiz galan halk şoňa düşünüp bilen owa. Ine bilimli halk bolsa ne bir döwletiň bir halky bilimli bolsa bu zatlary etme mümkinçiligi ýokdur. Bilim buňa ruhsat berýän näler? Bilimiň aňasyna geçip bilýän näler? Ýani şulan alyp barýan propaganda, bilimiň baýerini ornaşýan däller bu zat. Ýöne gynansak da bulan iň elbet agyr goýup giden goýan jenaýaty halka garşy, ýani bilimiň ýok edilmegi. Ýani pul bergen düzet bolmaýan zat da şu bir näçe ýerde agdaryp geçirildi halkyň ses kanalyna. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň ýagdaýy
düşe ehtinemeden günleri şu ýalda ine. Görpörsel adamın gymmatlygy ýokdur hiç bir ýerde Türkmenistanda. İşte Türkmenistan'ın içinde olsun, işte Türkmenistan'ın dışında olsun, Türkmen halkının gymmatlygy ýok. Yani degeri ya da yani bir işe ettirecek bolsaň şoňa 2 sene çıkarmalylar, çıkarmalylar. Bir halka şöyle Türkmenistan'da bir işine getirecek bolsaň, bir iş etdirmek üçin getirecek bolsaň şoňa 2 sene çıkarmaly, şonu işletjek bolsaň. O näme üçin bu? Onda bilgi ýok, bilim ýok. Ne döwletiň baýlygyny başga bir gararda goý. Döwletiň baýlygyna baý döwlet diýilýär Türkmenistan. Baýlygyny bir gararda goý. O ýerde bilimdir iň esasy gidip ýatan baýlyk. Şu wagt baýlyk döwletler nähili ösýäne şu wagt Ýewropa döwletleriniň köpsinde ene Gollandiýa bardyr, Şwesiýa bardyr, ýa bolmasy Awstriýa bardyr. Ana şu döwletlerde nemeler barmy? Halkyň döwletiň baýlygy barmy? Ýerasty baýlygy. Türkmenistanyň ýaly ýokdur. Näme ensörýärler o ýerde? Ýani Finlandiýada ene meselem ýa Singapura alalyny. Diňe bilimiň güýji bilen, alymyň güýji bilen ösýändir. Şonuň esasynda baýlyk toplaýanlar. Halkyň baýlygy, halkyň bilimligi iň uly baýlykdyr. Ana şol ol gazyny, toguny, newitini, magdanyny ýene şoňa meňzeşler bir garada goý. Ana şu pul berýän diýip bolmaýan baýlygy nähil derejäge ýetirdilerini. Türkmenistan hakykatdan täzeden düzmeli Türkmenistan, täzeden gurmaly. Döwlet o ýerde ýok, hiç ýerde. Men parahy diýleşmede söz beren şu ýerdemi? Awol men doğru lakastan şöhret Ukrayna uruşuny. Ukrayna näme üçin uruşýar? Näme üçin çözdi? Sorulara ne Twitter'da aýdylýar Türk vatandaşlara ay Ukrayna uruşy dedi. Ýalnys maglumat berýärler Türk Twitter'däki atlar ona näler? Hakyky bolup duran temaň içine girip bilenoklar. İnternet girip bilenok näme üçin Türk vatandaşy internet çekenok, internet goýdy. Aşağı üçin. Oda Ukrayna näme üçin uruşýar? Ukrayna meni gul boljakkan, meni garaşda boljak uruşýar. Bu garaşdyny kabul etjek aljak bolýar. Meni ortaň aşagyna geljekkä gul boljakkan, ýetirse oşurjak. Öz başymy çalajak. Hem adamymy öldürjek diýip diýýärdi. Urusda şo ýol berýär. Öz elini aşagyna takap gelýär. Uruşda hesinden Prology gidece tava baýlygy bar. Ukrayna bu topragy. Kiyewde durýan göwre topragy bar. Adam o taýda ulukan Kiyewde paroma. Ýylyň dowamyna $1 milyon Rusya töleýär. Patent töleýär. O gilkide ýükleşin paroma. Şonu bermejek bolýar. Ukrayna'dan ýok, men garaşda boljak. Gulçulukdan çykjak, şoň üçin uruşýarlar. O Ukrayna'daky Türkmen okuwçylary näçe adam öldü, bitdi. Ýöne käňe Türkmenlerden. Aşağı diýen Türkmenistan'ın hökümet ýok, hakyky konstitusiýa işlemek hökümet ýok bolýar. Konstitusiýa işlemekde sen hakkyny talap edip bilmeýär. Sen bana sorsaň, kimse diýerler seni. Doğru aýtdyň, hakykatdan şu Rus döwleti ýa Ukraina döwletiň topraklaryny basyp almak üçin şu ýerde dene görünsüňiz özüňiz bir näçe şäherlerini Ukrainalar ýygyny aldy Rus goşundan. Bu şeýdi ýa ýene şoňa meňzeş Ukraina bu şäherlerini. Ýene şu ýerde parahyda oturan halkyň garşysyna wagşy Ruslar tarapyndan näkile wagşyçylyk görkezlerini. Parahyda oturan halky atıp ýa gurşundan geçirip mikrofon ýapjakmy burun parahy diýleşmi. Ses gelýär senden. Ýa halkyň garşysyna ýa urşuň düzgünliğinden çykyp wagşyçylygyň iň agyr nemesini görkezdiler seni şu ýerde zorlamçylyk şol sanyny günäkär, günäsizler hem atyp gatken adam şu ýerde neme görkezdiler. Halkyň garşy parahyda oturan halkyň garşysyna bu zorlamçylyk da wagşyçylyk ýani giýitler bular ýalyp wagşyçylygy görkezmekden öýle kim bolam 21-nji asyrda urşuň düzgünlüğini bozup. Indi bunu dünýä döwletleri, bütün dünýä şoňa garşy çykyp durany Putin'e. Indi özüňiz pikir etip görgünni, siz meselem bir döwleti
döwletini dolandyrýan bir ýol başçylaryň biri bolsaňyz, bular ýalyk edilýän jenaýatlary nähil göz bilen garardygyny Russiýa döwletine garşy göz ýumarmydyňyz ýa bolmasa şoňa garşy hep elde bir zatlar diýip galarmydyňyz? Özüňiz pikir etip görünle biraz. Şu zatlary göz getiren soň. Demek bärini Putin o ýerde galyp bilmem mümkinçiligi ýok. Özüm 21-nji asyrda bular ýalyk uruş edilenok, ýani yara bilen uruş edilýän näler 21-nji asyrda çyn bolup. Ine şu wagt dünýä döwletleri sanksiýalar berip durdy Russiýa döwletine. Bu sanksiýalar Russiýa döwletini bitirýär. Rus döwleti bundan soň gutardymmy? Ýöne Türkmenistan şu Russiýa döwleti bundan soň gitse, ýa Orta Aziýa döwletler öz erkinligine gowuşjak. Özi olup elini alıp bilse. Yani Türkmenistan. Koşadım bile. Aha, aydan. Ukrayna devleti bütün postsovet sindrom için uruşandır. Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan hemimiz için uruşandır. Ukrayna'nın yenildiği kazandığı gün hemime postsovet sindromunun azatlığı Şoň için uruşandır. İlk öz şimdi bu fikir etmeler Rusya bitti, Putin bitse bu bütün postsovet sindromu azat olayanlar. Şona çakıyorum ben. Sağ olun. Putin'in bittiği berde. Ya Putin ayrılığından sonra bu yerde gelen adamın hiçbir o sistemani bu sanksiyalar verilenden sonra Rus imperiyasını ayakta saklap bilme mümkünçülüğü yok. Yani biraz kellerini işletsen görünüp duran da abi. Yani Türkmenistan bizim Türkmenistan'ımız, Türkmenistan'a men hükümetin adamsa deyilip yurdun başında oturan adamlar şu zatlara göz yetirip bilmeyen olsa, fikir etip görün, şu zatlara göz yetirip bilmeyen olsa onun siz nähil adamlar diye fikir edýäňiz. Barys mikrofon yapacak mı? Özüňiz fikir etip görün. Bir döwletiň başyndaky döwlet adamlar, döwlet düşünjeli, olarda döwlet düşünje absolutly hiç ýok Türkmenistan şu wagtda. Men hökümet diýip atlandyryp gören jenaýetler topordy. Döwlet düşünjesi ýok. Olar bir mafiya strukturasy. Guruluşy şol. Şu zatlary göýetirip bilenoklar, hiç ertir näme boljaklaryny bilenoklar. Ýöne şonda da halkyň garşysyna şolar ýa jenaýet işini etýärler-de. Giden ýurdum. Bu näme diýme? Aklyna sygana galy. Ýurdum ýardyndan gowra, ýurtdaşyny ýöne ýurdun içinde täze prezident saýlap kürsüne ýelemek üçin saýlaw geçirip berler. Ýöne bular ertir näme boljagyny bilenoklar. Gitjeklerini bilýärler, ýöne bulaşdyryp gitjek bolýarlar. Mene bizim görüp berse şu zatlary öňünden görmez bu işleri etip bolmaz, bolmaz. Sizin bulaşdyryp gitjek bolýanyňyzy bilip oturýar, ýöne şoň öňüne aljak bolýarsyz. Ilmyň güýji bilen, bilgiň güýji bilen. Serdar asan söz berin şeýle. Sağ olun. Benim Ukrayna mesele vardı. Az kısa işara gayet geçen de yani bu meseleni Rusya Ukrayna girdiği başlığında Özbekistan ayam görüp geçti. Afsanelyto çıkıvattı. Näle onun periodu näme diýmek bolýar? Rusya men diýen aklymdan çykjak, men sen goluň boljak geldi bolýar şol. Ýa adamlar bu golady geçip biraz gatyrak geplemesen sesin hayal gelýär. Özbekistan Ukrayna indi näle ýagdaýlar? O gelýär. Gelýär. Şol Ukrayna barada Özbekistan birinjilik bilen afsanelyto çykyp aýtdy şo taýyp. Tutur. Indi men seniň goluň boljak gel bolsa men senden ayrıljak diýip. Ýa-da ýene Kazakstanym şöyle hereket etdiler, Kırgızstanym Kırgızstanda Täjikistan bilen Türkmenistan demek otyrda. Bir daha taýýan alga giden bolýar. Ol aga men sana näme bolaýyn diýär. Ýapja bolaýyn diýär. Meni sakla ýerimde diýär. Indi vatandaşlara ýüzlenjek bolýanda ýüregi bilen orset diýip ýapyşyp ýatanlar. Ukraynaky näme dogry? Orsetki dogry diýip oturanlar aýtjak bolýanda. Şu buçada da bolup geçen jenaýatlar bardyr, adamlara zorluk sistem edilen ýagdaýlar. Şol bize dediler 1881-nji ýylda bir näçe müň adam çağalar aýalylar. Onuň şöne ol näle tarihta sähälçe berk geçýärler bize öwretmendirler. 81-den bäri bize görkezmen bize duýdurman bizim gözümüz ýapyp edip gelýärler.
indi şu ors tipi kılpyatan olanlar açacak olanda vatandaşlar. Ata goşudun perman dip kitabadır. Şonda görkezyandır. Görebilseniz näme diýjek bolýanny hemme zatlara aýdy ýaşatýar. Şonu okasalar bir gezek hemme zata düşünmeli şolar. Indi ikinci din yollar mesela gaýdyp gelemizde yollar yapılan vaadına ene bir aydan açılacak, ene indi kaya açılacak, 3. ay açılacak. Korona bahana oldu, yaptılar yolları. Endi Serdar prezident olacak o adammışsın, Raşid prezident olacak o adammışsın, olaşacakmışsın. Şöyle uklat geliyotlar, içeriden dışarıdan uklat gelirler halka. Indi kaçan açılıyor diye de halk, kaçan açılıyor yollar diye. Indi sonra ütködündü halkın içinde. Näme üçin açılan ok yol dip başlandı. İçinde endi ýaýra uğratda köpçülük ol. Näme üçin açılan ok. Indi şol näme üçin diýilen sonra köpçülük tutuş ýaýramasyn, ýyla ýaýramasyn dip içinden hem halk uklat diýerler. Daşyndan hem näme spektakl oýnayanlar bardyr mediada. Hani bular dowam edýärler. Indi näme üçin diýse, näme üçin diýip bilen adam pikirlenme. Jowabyny özläp başlaýar. Gece gündüz ýatanda. Sebäbini özläp başlaýar. Ýalňyş bolsun, dogry bolsun biri bilen aýdýar, diýişýär, şoň desatyny emes, çykýan maksady näme üçin. Indi sadece men ýüzlenjek bolan ýene bir zat aýtjak, watandaşlarymyza halkyň maşgalaryny ýarta içeride maşgalaryny ýardam daşarda. Bir-birlerine ýagdaýyna hil diýendirler. Ýagdaýym gowy diýip sonra näme jogap bermeli däl. Taramaýdy ýagdaýym gowy janym sag. Aňa taramaýdy ýa janym sag gowy alat etme. Yok gowy diýmeli däl, dogry zat aýtmaly. Näme üçin ýol ýapylyp duranlygyny sebäbini gözlemeli iki tarap bolsa maşgalaryň içinde şu sferaň içinde şu sonra yani adalatsızlyga bolup duran negativ gowa ýaýramaly. Her hojalykda şunuň ýaly gowa ýaýrap dursa ol virus ýalda yani ýokuşýan zat ol. Şo pikiriň, şo howanyň ýaýramadlygy üçin içinden daşyndan oýun edýärler bular. Asynet görseňiz ene içeriden gelen imollarda näme bardyr istoriýa diýip bara. Allah'ın o şeyler Allah sen näme maňlaýyňa ýazan bolsa, oňy şoguldymy gyýdym diýär. İkinji sawret ya nemeler özi geller bir wagt ya. Maňlaýyňa näme ýazylan bolsa şonu görmeli. Şuňa meňzeş tatlary bir görünmeýän zady ulokany görkezýärler. Şu ananyp da halk. Ýöne bizler köpçülik bolup şulatlaryň üstüne açmaly maksadyny görkezmeli bu zatlaryň. Sağ olun. Owa. Esas yerlerine dep geçtin Serdar. Şeýle halkymyz şolar ýalyp bir duýgu sömürýärler-de halkyň garşysyna duýgu nemesini oýarýarlar. Ay düzeler. Nesip bolsa Allah vardır diýip. Tapara aýt geçýär Allah 5 milyon Türkmenistandan başga iş ýokmu diýýärler. Her bir zat Allah gowlaşdyrar, Allah vardır diýip neme diýerler-de. Ýöne gynansak da Allah bilen baglanyşyk iş däl bärde bir siýasat ýatyr ýani bilgi siýasaty. Yani bilgin yok olsa bu yerde ýaly duýgu sömürlersin, ýa propaganda alanarsın. Ne şu wagt alanıp gören halkymyz bar ýani ýalan propagandalary. Ýöne şu propagandalar bize täsir eden o. Näme üçin täsir eden o? Bilgiden aýryp geçip bilen o propaganda, bilgini ýatyp bilen okby. Ya bolmasyn jurnalistlik şkolar diýilýän bir topar bir kişiläne bir ekrana çykyp gepleşik etip görenler bardyr. Halkyň garşysyna propaganda oýnaýarlar. Para diýleşmi? Mikrofon yapacakmy? Hemen ustadı, diýesim gelýärdi. Bunu da Allah'ın Yankı ýaly jurnalistlik şkolar bar, ekrana çykyp gören, görüp berensiň özü bolýan. Durşy bilen ýalanlar. Bolmajak zatlara ýaly, esasy meseleleri ortaga getirmen, şu 40-njy 50-nji meseleleri ortaga getirip şoň duýgu sömürüp halkyň minenýesini, aklını açdyrýarlar da ýani. Görüp berensiň özü bir müddet için dol dinlep bolanok da başlandan salamu aleykum diýip başlandan bir müddet için dol ýagdaýda dinlep bolanok şolar. Dinleme mümkinçiligi hem ýok ýer. Durşy bilen ýalan. Hawar kanaly şo kanalyny öz ýalan açylan kanal. Ene ýanky Serdar Aýtýan aýdyp geçişiň ýaly şo düşünmeýän halka duýgu ýorýarlar. Şu Allah Hudaý ortaga çykarýarlar. Ya şolar ýaly jurnalistlik şkolasyny süýlenen propaganda ýalan o halkyň gözüni başga ýaňa bönüp durýarlar. Para diýleşip sana söz bereýin.
Yankı Allah'dan mağnayımızda vardır, kısmetimizde vardır. Meselesini var diyetim Allah'ın dini ulanyalar bular. İslam dini ulanyalar. Ne için? Bir İslam Müslüman millet. Ne için bizimki goy değerli? O kafir milletteki goy. Bir bu tarz bir rahat var. Bir yanlışlık var. Dinle ulanyalar yanlışlık var. Ulan Allah'ı kafirlere yaşırıyor diye de Müslümanlara yamanlığı diye mi? O ne her oluyor? Düşünüp yok be. Allah sana kille veriptir, akıl veriptir, il veriptir, ayak veriptir. İşlet killen azı. Ulun ilin ayağını işlet. Başarın yok bir öğren etmen ana. Çıktı yaşılımı sosyal medyada. Dinleşiyor. Akıl veriyor sana şolar. Ne peygamberimiz geliptir. Ahim işim adam Allah Teala'nın ödü gelip ilgini şu şeyden bolya, beyten bolya diyeni sen gelini Allah'ın tanıyan mı sen? Allah'ın tanıyan o. Hiç mi tanıyan o? Ana bir zamanında peygamberimiz geliptir. Ay düşündürüp ettirip bilişlerini. Ana şu an bizim aramızda şol Türk mesela şimdi çıkıdan alamlı bilmli tecrübeli adamlar aydıp bile. Harmada, para da. Bir de yol okuyor da. Bir de şöyle dinlemeliler. İyi düşmeliler. Ana Allah'ın vurduğun adamlar sol. Şey düşünüyorum ben. Şu dinlesek geleceğimiz Google olacak. Bu kafir tarafta cenaz tarafta bir de iyi alıp var ya. İyi de 170 yıl gittik şu an. Öngü dişlik yok Türk mesela. Denge iyi dişlik var. Ben şunu açacak oğlum. Doğru diyorsun. Sağ ol Parahan. Yemiş iyileşmede söz veren şu yerde. Bizim Türkmen halkımız kemiğinden aydışyalı Allah'ını yanlış tanıyalar. Doğrusu. Yani eğer de sen bir da anlayan olsan ya da bir dağdan korkkan olsan ilk bilen şu anlayan ya da korkkan adını bilmen gerek. Ne ahil zattığını. Bizim yankı halkımız ne medya bir mesele çıkıyor, bir problema çıkıyor. Bunu çözmeğin dereğine, çözgüdün tapmaň dereğine Allah zany özüň gowsuny döweri diýäde. Umuman Allah'ını yanlış tanıyar. Allah Teala da insanı indiren vati her biri akıl veripdir, el ayak veripdir, göz kulak veripdir. Akılını peýdalanyp bilmesen Allah Teala da sana yetişmeýär. Etmeýärdi kömek. Indi bizim halkymyzyň bir ejiz tarapy var. Ýanky umuman aýdylýar da bir ejize ganym bolma. Diýilen bir söz var. Bizim halkymyzyň ejiz tarapy var. Bu näme tarapy? Ýanky kanuny ýa-da konstitusiýany öwrenmänligi, kanuny düşünjesi, konstitusiýa düşünjesi ýoklugy. Bundan bu hökümet şu wagtky jenaýatçy topar bilýärde şu tarapyndan aýagyny halka bask edýär. Ýöne biz şaýda halka biraz aýtmamyz gerekde. Kanun näme, konstitusiýa näme? Aslında kanun bilen konstitusiýa kimler ýazypdyr bunu? Umuman bu kanunam, konstitusiýanam halk ýazýar. İkisini hem halkyň zady. Bunu biz halka anlatmamyz gerek. Çünkü halk pikir edýär. Kanuny, konstitusiýany hökümet ýazýandyr. Ýa-da şu taýdaky bir ýokarda oturan adamlar ýazýandyr diýip. Ýok, beýle däl watandaşlar. Kanunam, konstitusiýanam halk ýazýandyr. Halk näme üçin ýazýar? Halk asuda ýaşamak üçin, asuda işläp bilmek üçin, rahat galanç etmek üçin, gowdurmuşda ýaşamaklyk üçin, ýani başga bir adamlaryň, başga bir ýaman niýetli adamlaryň bütün bir halka ziyan bermezligi üçin halk öz arasynda bilimli, ilimli adamlaryny toplaýar, vekil edýär, bularym halkyň içine aýlanyp, halkyň ätiýazyny görüp, gerek zadyny bilip, şo hakynda da kanun, konstitusiýa ýazylýandyr. Bu yani halkyň zadydyr. Ya watandaşlarymyzyň şu zady az akyl ýetirmekler gerek. Yani kanunam, konstitusiýanyň başga bir ýerleri bir öz peýdasy üçin ýazýan däldirler. Ya şunu aýdaýyn diýdim. Yankı sağ ol. Ýeňşa men seň üstüňe ýetireýin. Her bir zadyň öz tertip düzüni var da. Her bir zadyň öz kanuny var. Ine hayvanlar görüp göränsiz özüňiz hayvanlar näme diýär? Günölik iyicek işlerini tapsalar, nimelerde yaşap gören iyisiz hayvanlar ya vahşi hayvanlarını görüp görensin. Her demesi hayvan öz iyicek işlerini tapsa, karnını doyursa şovunu şahattır. Yine
Yönü Türk adamlar da var. Adamlar näkile göz arasında bir kanunları var bu kanun yani olam devletin devlet derejesindäki girdilen kanun yani sen aýtşyň ýaly bu kanuna kimler girdi? Elbetde halk girdi. Halk yani öz arasında kanun bolmasa şu derece gelýär Türkmenistanyň düşen derejesine. Yine bizim ýöne gynansak da Türkmenistanymyz nämet börde şu haýwandan ütgeşiklädi ýok da hani günlük iyicek işlerini tapsalar şogun şaha yaşayalar bizim Türkmen halkımız. Buna da düşünüp bilen oklar. Bunun düşünmediğinin sebebi yani bilgisizlik, ılımsızlıktan geliyor. Ve Türkmenistan'da öz hak hukukunu talep ettiği yerlerde yani öz hak hukukunu o yerde devletin işlemeyen yerine öz hak hukukunu ne talep edeceksin? Yine sonra o. Yine şu ortaya çıkarılan nemeler vardır ne yani vatan havarlarına neme gepleşiyor başında dağdalık geçirli adamlar vardır ne Türkmenistan'da bir näçe tane. Ana şolara bir kanun bozma neme işi god bolan soň özüni aklamak üçin bir advokat tutanlarlar aşolar. Ya olma tutman şeýle öz nemesini üstüne tökme tatdyryp eden ýalňyşyny boýnuna duran adamlar bolsa onlar başga gurrun. Yani elbetde her bir adam özüni aklamak üçin advokat tutýar ýanyna. Ýa şu adwokatlar şu ýerde şert bilýän bolsa çözerdiler aşo kanuny. Döwletiň baýerine kanunyň işleýän ýerinde bolar ýaly bir gitçik bir dırnak ýalyk bir işleri cinayet kanun bolma işlerini eden cinayet hem de kanun bolma işlerini eden nimani maskaty utanç berici iş özüm döwlet derejesinde döwletiň içindäki nimeler ana kanunyň işlemeýän ýer şo ýerde görkezler kanuny işleýän bolsa eger o döwletiň ýok ýerine mümkin näler o zatlar hak hukuky talep etmek ýok kanun hakykatdan hem işleýän ok demek siz üçin hem işlemeýän bolsa olar üçin hem işleýän ok şol hükümet diýipatlandyk görünür çünki işte olar bir topor mafiýaly topordur ýanky. Olar hükümet del cinayet edip gören cinayetlerini hemmeňiz şaýat bir sähel kelläňi işletsen görüp gördüňiz özüňiz hem her gün her ýerde işe maktyňyz dile getirýäňiz aýny ol plan kysmadan eýlen beýlen şu zatlar etmeýän görüp oturýarsyňyz özüňiz ýöne hükümet diýipatlandyrýarlar şo ýerde şu şey ýagdaý bar. Ya olmasa ne halkyň ýar böyle ýurtdaşyna bular hem içirde güpür tapır başa bol kürsüne ýelemek üçin prezident saýlawy geçirip geçirdiler ne şu var. Yani özüňiz şaýat yani sizin öz tanışlaryňyz, bilişleriňiz, garnaşlaryňyz, maşgalaryňyz ya dost ýarlaryňyz kim gatnaşany barmy ýurt içinden we ýurtdaşyndan şu prezident saýlawy? Elbetde ýokdur. Bol bilmesi mümkin näle o ýerde görünüp dur o saýlaw diýilen güni näme üçin saýlaw geçirilýär, ne kimin saýlanjagy belli zat o ýerde. Bu ýöne düşünmeýän halky düşünen oklar diýip nemeýär samsyk ýerine goýýarlar ýan gaýtşy ýaly halk bilimsiz galan halky ýöne bir sähel kelläň işletden görünüp durar bu zat. Şolar ýaly. Başga söz aljaňyz ba bolsa söz bilersiňiz eger ýok bolsa şu ýerde wagtyňyz hem köprak uzagrak çekdir. Şu ýerde jemletegem bolýar. Nemedir? Bam söz aljaňyz. Bolýa, onu ýanky dik geçim ýalyk Türkmenistan döwleti hakykatdan hem bundan soň bu sagatlardan soň ýanky Rus imperiýasy dargajakdyr. Gitjek ýeri ýok. Türkmenistan tagam Türkmenistanyň jenayetkar topory, hökümeti der topory şu arkasynda Rus imperiýasy bolanlygy üçin öz döwletini, öz watanyny, öz halkyny şu Rus imperiýasyna satanlygy üçin şu ýaldaýda ayakda durma mümkinçiligi bardyr. Ne? Görüp görensiňiz özüňiz. Ýöne bundan soň, bu sagatdan soň Rus imperiýasy ýykyljakdyr. O ýykylandan soň Türkmenistan simbolum ýüzüniň uğruna düzeljek. Ýöne şu düzelmek üçin her bir halkyň bileninden goşandy gerek bärde sen öz halkyňa, döwletiňe her bir Türkmenistanyň öz ýaşaşyk topragyna eýe çykmasa sana bir ýer gelip düzeltip bermez abany. Ya bolmasa bir ýeri hökmanýa dedi sen gowy ýaşamagyň üçin şehit bolup gitmeli öz watan topragyny goramak üçin. Şo ýagdaý hem ortaga çykýar. Ýöne Rus imperiýasy ýykylandan soň bu hökümet galjak ýerler jenaýetçiler topor hökümet diýip aýtdan agdak geçen bagyşlan berdi hökümet däl ol. Topor ýa jenaýetkar topor galyp bilýän mümkinçiligi ýok o ýerde. Ýöne bular gynansak da şonda da halky samsyk ýerine goýup halkyň garşysyna ýanky gorp propagandasyny ýene şoňa mezgeçlemelerini
Nimede oynaýarlar, özlerini hökümet bir şeklinde görkezjek bolup, ýok. Mümkinler. Indi söhbet aştaýda nemede soraw çykar halkyň arasyndan, illeşleň arasyndan onu biz näme etmeli? Näme etmeli zady? Saparaň aýdyşýaly bir çay başynda gurrun etişilen ýalaky bolman, her kim özüniň bir elinden geldigiçe gündeme getirse, şu kynçylyklaryny, ýoluň ýapyklygy barada, ýene başga näme kynçylyklar bar bolsa gündeme getirip, iste biziň edişimiz ýalaky şey dip öz aralaryna ýaýyn açyp gurrun döşlük geçirsinler, istede imodo bir hat ýazyp paýlaşsynlar. Umuman her bir halk şey dip yerli ýerden işläp dursa, bu da bir işdir. Şu wagtky häzirki ýara biziň esas häzirki ýaragymyz sözümüzdür. Sözümüz bilen elimizden gelen zady essek aşonda ýuwaş-ýuwaşdan ädim yeter täze Türkmenistany gurars. Nesip bolsa, dogry aýdýar. Nesip bolsa. Var watandaşlyk şerde jemläýäliň onu. Katolukma. Öyle. Sağ olun. Köp katnaşalım. Sağ olun hürmetli kardeşler. Sağ olun. Sağ olun.